Yurdumyzyň ähli ýerlerine bolşýaly gadymy Liverpool aýtynda Mukaddes Gurban Bayramynyň 3-nji günüň dabarlary şadlyk şowkuny ýokary ruhlantyga beseni. Şanly sene münasibetli welaýatyň ähli etrapdyr şäherlerine bayramçylyk dabarlary giň gärmlerde ýaýbanlanyrlyp, gadymyýetden gelýän gurbanlyk toý desturlary münasip derejede berja edildi. Geçirilen bayramçylyk şäherleri hem baýmany mazmuny eýe bolup Gurban Bayramynyň jemleýiji 3-nji günüň dabarlarynyň üstüne getirdi. Bayramçylyk günlerini gadymy lewabaňa bagtyar ilatynyň her bir maşgaly ojagyny toý gadanlary gaýnap, bereketli türkmen taşygyna mahsus milli tagamlamadan dürli görnüşlerini taýýarlamak, berek-beregiň öýüne mehmançylyga barmak, goňşy golama bayramçylyk nagmatlaryny hödüretmek ýaly toý desturlary özüniň münasip beýanyny tapdy. Mahlasy bu bayramçylyk ulus ýyly insan perwerligi, agzybirligi, hoşniýeti, dostlugyny gatnaşyklaryna çagyrýan nurany senedir. Bayramçylyk günleri bagyşy sadanlar her bir öýüň ardaly mehmanyny urulup, belentden ýaňlanýan şyrny wada aýdym sadary uly joşgun bilen ýerine ýetirdiler. Toy tomaşalarda Gurban Bayramynyň aýratynlyklary, bayramçylyk diýip desulary, agzybir halkymyzyň Gurban Bayramyna goýan sarpata hem şuňgur hormaty barada täsirli gurrunlar edilip, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe gadymyýetiň çuňluklaryndan göz başalýan milli diýip desulamada täzeçe röwüş çaýyp, ýokary derejede toy tutumlary bilen giňden bellemäge uly mümkinçilikler dördün türkmen halkynyň milli lideri gahrymany arkadamyda hemde hormatly prezident boldy. Arkadagly gahrymany serdarmyda şuňgur hoşalyk sözler aýdyldy. Bayramçylyk günlerine berilen sadakalarda ýurt awadançylygy, ýyl agzybirligi, eşreti zamanamyzyň sakatyna duran türkmen halkynyň milli lideri, gahrymany arkadamydan hemde hormatly prezident boldy. Arkadagy gahrymany serdarmydan belent başlarynyň amany, ýurdumyzyň nurany ýertirlerine, halkymyzyň röwşen geljegine gönükdirilen döwletli tutumlarynyň rowaj almagy tüý sürekden dilek edildi.